Garynjalar näme üçin hatar bolup ýöreýärler? Garynjalaryň köplenç bir hatara düzülüp, hataryny hiç bozman izli-izne ýöreýänliklerini görýäris. Munyň sebäbi näme-ka? Garynjalar ören sosial jandarlardyr. Olaryň ýaşaýşy koloniýanyň ýaşamagyna baglydyr we olar kollektiw düşünjesiniň netijesinde ölmän galmagy başarýarlar. Garynjalaryň bir koloniýasynda millionlarça garynja bolup bilýär. Her bir koloniýa ören agzy bir topar bolup ýaşamak düşünjesine ýerýär. Olaryň özara ara gatnaşyk etmegi adatdan daşar ukyplydygyny hem aýtmak gerek. Ara gatnaşyk diýilende diňe bir beden dili göz öňünde tutulmaýar. Olar himiki ara gatnaşyk, ýagny isler hem ulanýarlar. Feromon diýip adlandyrylýan şol isler käme hal özlerini deýişleri goramak üçin ulanylýan bolsa, kä halatlarda garşyk maglumatlaryň berilmegini üçin etýär. Mysal üçin, imit çeşmesini tapanlaryna yerleşen ýerlerini şeýle habar berip bilýärler. Garynjalaryň her bir görnüşiniň öz feromon sözlegi bolýar. Ýa-da çykan dürli ýagdaýlarda dürli isler goý berýärler. Olaryň sany käwagt 20 feromona çenli ýetýär. Ýollaryny belenlerini izlemek üçin feromon diýip adlandyrmak bolan ýer ýeti goý bermek bilen saýlanan ýoluň iň howpsuz ýollugyny ähli garynjalara habar berýärler. We netijede hemme garynjalaryň hem şol bir ýoluny gitmeklerini üpjün etýärler.